Hemmeňize salam. Bugünkü videomuzda Launchpad näme we Launchpad'a nähili gatnaşmalar barada görüňizler. Launchpad istendik söwdegaryň ýa-da kriptovalyuta saklanyň islerini kanagatlandyran hyzmatlaryň ekosistemasi. Bu ýerde biz täze kriptovalyutalaryň çykaryşyna gatnaşýar. Birja täze proýektler üçin çeşmelerden üçin edýär. Öýdegende täze proýektler, ýani täze kriptovalyutalar millionlarça ulanyja önümini hödürlemäge mümkinçilik alýarlar. Häzirki wagtda Binance birjasynda satışa çykarylýan Alpin Fan tokenini gözaýlaly. Ýani häzir geçip duran Launchpad'a seredilýär. İlk bilen Binance birjasyna girýär. Soň bu ýerden Earn razdelini tapýar. Soňra bolsa Launchpad'a girýär. Bu görýänimiz häzirki wagtda dowam edip duran Launchpad. Giňişen maglumat aljak bolsak, içine girýär. Soňra synapsaňyz şu uruşdaky benzer açlar. Indi bolsa bu tokenin karakteristikasyna geçelim. Aşağırak geçersek karakteristikası barada maglumat çykar. Jemi 40 milyon sany token ulanmany berler. Launchpad'da bir tokenin bahasy $1 edendir. Launchpad 16 fevralda başladı. Moskwa wagty bilen saat 3'te. 21 fevralça dowam edýär. 7 saat 9-da çelä Moskwa wagty bilen. Launchpad'a gatnaşmaň şerti öwrenen saat balansyňyzda 0.10 BNB kriptovalyutasyny saklamaly. Başga etmeli ýok. Gutormagyna bir gün 15 saat 13 minut wagt galypdyr. Ýani etmeli zadyňyz ýanky period aralykda 16 fevral bilen 20 fevral aralykda hasabyňyzda 0.10 BNB saklamaly minimum. Näçe köp saklasaňyz, näçe köpräk BNB saklasaňyz, şonça da şansyňyz artýar köpräk almagyna Alpin tokenini. Her saatda ähli balanslaryňyz awtomatiski hasaplanýar we günlük ortaça baha çykarlar. Soňra jim näçe gün gatnaşan bolsaňyz, şol günleriň ortaça bahasy çykarlar. Soňra her gatnaşyja ortaça balansyňyzy we beýleki gatnaşçylaryň ortaça balansyny hasap alyp, belli bir miktarda token satyn almagy mümkinçilik bolar. Bu birinji etmenler. İkinji etmenler 20 fevralda saat 9-dan 12-çe aralykda Moskwa wagty bilen birje duma basmaly. Ýagny start podpiskadan soň 7 saat 9-dan soň zafiksirować bir dumajyk çykkan, şoňa bassaňyz boldy. Muny etmek bilen siz şu Launchpad'a gatnaşýanlygyňyzy tasdikleýäňiz. Bu wagt 21 fevral Launchpad'ın birinci tapyr götürdi ve ikinci tapyr başlandy. Saat 9-da başlady ikinci tapyry Moskwa wagty bilen 3 saat wagt berilýär. Şol 3 saat wagt aralygynda BNB-leňizi zafiksirować edip geçmeli. Eger edip geçmeseňiz, siz Launchpad'a gatnaşdyňyz diýip kabul etmeýärler. İkinci tapyr götürmägine 2 saat 17 minut wagt galdy. Indi 4-nji tapyr galdy. Ýanky zafiksirować edilen BNB-lemi dondurulýar. Biz olar belli wagtda ýesadyryp bilmeýär. Itoga распределение токена götürenden soň bize Alpin token veriler. Hem galan ulanmadyk BNB-lemi veriler. Şeretde ardan bahadan BNB-lemiň üstünden Alpin tokeni satyn aldığımız alýar. Soňra bu kriptovalyuta itoga распределение tokeni götürenden soň birja listing bolýar. Köplençe aýdada listingden soň kriptovalyutanyň bahasy başdaky bahasyndan bir näçe saý ýokary bolýar. Ýokary aýdylyp geçilen zatlar boýunça netije gelsek, Launchpad'a gatnaşmak üçin birinji tapyrda belli bir periodyň dowamynda balansymyzda BNB saklamaly, ikinji tapyrda şol BNB-lemidi zafiksirować etmeli we soň listing bolýar. Listingde eger satasyňyz satyp bilýän, bolmasa da uzak wagtda saklajak diýseňiz saklaýan bilýäňiz. Launchpad'a gatnaşmak BNB-ni uzak wagtda saklaýanlar üçin o mümkinçilik diýip gadaplaýan. Ýani investorlar üçin. Riskavat söwdäýänler üçin gowy bolmanlar. Sebäbi olar belli bir wagtdaýyn BNB-ni satyn alýarlar Launchpad'a gatnaşmak üçin. Ýani Launchpad götürýänçä BNB-niň bahasy düşmegi mümkin. Şol ýagdaýda amatsız bolup biler. Moskwa wagty bilen 15:00-da bu kriptovalyutanyň listingi boldy. Häzirki wagtda bir Alpin tokeniň bahasy näçe bolýar görelim. Başda ýadyňyza düşen bolsa, bir tokeniň bahasy $1. Häzirki wagtda $5. Maksimum bahasy $19 bolar. Meselem, eger size bir tokenlik pay düşen bolsa,
Häzirki wagtda saç çekdiýseňiz 5 dolara satyp bilýär. Ýani 5 esse gymmat. Meniň aýtjaklarym şulardan ibaret bu tema barada. Indi bolsa wideonyň tamamy tekem bolýar. Aýdyp geçen zatlarym finansiýal maslahat däl. Bu wideonyň maksady Launchpad'yň nämedigini we näkili gatnaşmalydygyny düşündirmek. Şunluk bilen bugünkü wideomuzy tamamlaýas. Eger video görüňize ýaram bolsa, like basyň, kanalymyza abone bolun, kommentariýlardan öz tesirlerinizi belläp geçiň. Hemmeňize sag bolun.